Türkmenistanda pandemiya sebäpli girdilen hereket çäklendirmeleri dowam edýän mahaly Liwapda ýaşaýjylaryň ýurdun paýtagtyna we beýleki vilayetlerine gitmegine täze çäklendirmeler girdildi. Olardan talap edilýän resmi namalaryň sany artdyryldy. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Liwaply habarçysynyň tasdiklamagyna görä, ýaşy 45-den aşan adamlara ýurdun beýleki sebitlerine sapar etmek üçin zerur bolan resmi namalar berilmeýär. Bu ýagdaý 15-nji noýabrdan bäri dowam edýär. Liwabyň saglyk, polisiýa we beýleki edaralary habarçymyzyň sözüne görä, bu çäklendirmäniň sebäplerini 45 ýaşdan geçen raýatlaryň immun sistemasynyň pes bolmagy we ýokunç kesellere töwekkülçiliginiň ýokary bolmagy bilen düşündirýärler. Türkmen resmileri häzirçe Türkmenistanda koronawirusyň hasaba alınmandygyny öňe sürseler-de, mart aýynda ýurdun sebitleriniň arasynda hereket çäklendirmelerini girizdiler we bularyň möhletini 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli uzatdylar. Bu çäklendirmelerin çäginde sebitleriň arasyndaky otla awtobus we taksi gatnawlary ýatyrylyp, häzirki wagtda raýatlaryň diňe uçurda sapar etmegine ruhsat berilýär. Ýöne munyň üçin ilatdan resmi namalaryň ençemesi talap edilýär. Ýurt raýatlar üçin girdilen soňky çäklendirme Türkmenistanda ýokunç keseller bilen kesellemek töwekkülçilik bolan adamlaryň toporuna değişli raýatlaryň hereketine täze çäklendirmäniň girdilendigi barada ýarym resmi neşirde çap edilen habaryň ýygyanyna gabat geldi. 23-nji noýabrda Orienteme neşiri ýurtda töwekkülçilikli adamlaryň şol sanda ýaşy 50-den geçen raýatlaryň şäherara we sebitara uğurlary boýunça hereketine çäklendirmeleriň girdilýändigini ma'lum etdi. Şeýle hem ýaşy 50-den aşan işgärleriň ýurdun sebitlerine iş taparlary hem çäklendirildi diýilip habarda bellenilýär. Adatlyk radiosyna raýatlaryň hereketinde ýaş çäginiň ýarym resmi neşirde 50 diýilip oglan edilendigine garamazdan Liwapda munyň näme sebäpden 45'e çäklendirilendигini anyklamak başartmady. Ýöne adatlyň Liwaply habarçysy çäklendirmäniň munyň bilen hem gutormaýandygyny aýdyp, Aşgabatda ýa-da vilayetlara sapar etmek isleýän ýaşy 45'e ýetmedik raýatlardan talap edilýän resmi namalaryň sanynyň artdyrylandygyny hem belledi. Onuň sözlerine görä, bu raýatlardan etrap lukmanlaryndan özleriniň saglyk kitapçasyny we saglyk ähtiýaçlandyryş şahadatnamasyny almak talap edilýär. Şeýle-de bu şahadatnamada olaryň adyndan 10 ay üçin öňünden pul töländigi baradaky kwitansiýalar we möhürler hem bolmaly. Saglyk ähtiýaçlandyryş şahadatnamasynyň 10 ay üçin tölegini ýazgyda duran ýeriňdäki banka tölemeli. Her ay üçin 25 manat jemi 250 manat tölemeli. Soňra onu etrap keselhanasyna tasdik etdirmeli diýip Darganataly ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçy mundan soň raýatlaryň uçur biletlerini satyn alyp, ýaşaýan etrafyndan kepilnamany we polisiýa edarasyndan ruhsatnamany hem almalydygyny belleýär. Bu resmi namalary almak üçin hem her bir edaranyň öňünde ençeme sagatlap nowata durmaly. Darganatanyň keselhanasyndan kepilnama almak üçin 100 manat para bermeli diýip Darganataly ýaşaýjy belledi. Şondan soň raýatlar Liwabyň merkezi sanitariýa edarasynda COVID-19 üçin test tapşyrmaly bolýarlar. Testiň asyl bahasy 100 manat. Ýöne habarçymyzyň sözlerine görä, saglyk işgärleri 400 manat para bermedik adamlara test ýok diýip jogap berýärler. Habarçy para meselesiniň diňe resmi namalary almakda ýa-da test tapşyrmakda däl, ise uçur biletini satyn almak bilen bagly prosesde hem ýüze çykýandygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä, Türkmenabadyň aeroportundaky kassalarda tapdyrmaýan uçur biletlerini şol töwerekde aýlanyp ýören adamlardan ýa-da araçlardan 1500 manada satyn alsa bolýar. Bilediň asyl narhy bolsa 250-300 manat bahalanýar. Garaz her bir raýata ýurdun başga sebitine gitmek 2500-den 3500 manada çenli düşýär. Ýurtda iň pes aýlyk haky bolsa 870 manat. Paranyň şeýle giň ýaýran wagtynda ýarawsyz adamlar hem 4000-5000 para berseler Aşgabatda arkaýyn uçup bilýärler diýip Türkmenabatly ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Habarçy ençeme ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar we pandemiýa çäklendirmeleri bilen bagly işsizligiň ýiti duýulýandygyny belläp, has köp raýatyň iş gözleginde ýurdun beýleki sebitlerine sapar etmäge synanşýandygyny hem aýtdy. Adatlyk radiosy ýokurda beýan
beýan edilen ýagdaýlar barada Liwap vilayet we Darganata etrap häkimliklerinden, saglyk bölümlerinden we Türkmenabadyň aeroportundan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistan COVID-19 tasdiklanan ýekeji hadisany hem hasaba almandygyny öňe sürýän az sanly ýurtlaryň biri bolmagyna galýar. Türkmen häkimetleri pandemiýa bilen bagly girizýän çäklendirmelerini ýurda ýiti ýokunç kesellerin getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almak tagallalary bilen düşündirýär. Şu günler marada howanyň ýylylygy aşaklayan Mahaly şäheriň 4-nji mektebiniň ýylydyş ulgamy kadaly işlemeýär. Mugallimler we okuwçylar synplarda üşeýär. Ýöne olaryň klasda ýyleşik gymeklerine ruhsat berilmeýär. Enatalar ýagdaýdan şikayet edýär. Müdir öz kabinetine tok pejlonýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä şäheriň 4-nji orta mektebine esasan Bayramxan we Parahatlyk köçeleriniň uğruna ýaşaýan hojalyklaryň çağalary gatnaýar. Her gün çağalarymyz mektepden öýe üşäp gelýärler diýip bir Enat Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistany häkimetler okuw ýylynyň başyna koronavirus keseline garşy görülýän çäreleriň çägini synplaryň okuwçy sanyny 15 okuwçy bilen çäklendirdi. Ýöne Marynyň 4-nji mektebine mektep okuwçylarynyň enatalary aýtmagyna görä her gün 9-10 okuwçy okuw barýar. Galan 5-7 okuwçy keselläp mektepden galýar diýip bir enata gurrun berdi. Okuwçylaryň howasarlary öz çağalaryny mektebe galyň eýindirip uradýanlyklaryny, ýöne täze düzgüne görä olary klasda galyň egin eşikde oturmaga ruhsat berilmeýändigini aýdýarlar. Çağalarymyzy galyň eýindirip berýäris, emma mektebe baranlaryny mektebiň täze düzgüni olaryň egnindäki kurtkalaryny we jemperlerini çykaryp klaslarda olaryň köýnekli we penjekli oturmagyny talap edýär diýip beýleki bir marly ata gurrun berdi. Olar öz çağlarynyň sowuk klaslar sebäpli kesellemeginden alada galýarlar. Mugallimler okuwçylaryň klaslarda ýeňil egin eşik geýmegini talap edýän düzgüniň ýokurdan girdilendigini aýdýarlar. Ýöne enatalar täze düzgünü girdimeden ozal klaslaryň ýylydylmagyny talap edýärler. Sevite soğuk hova aralaşan Mahaly aladaly enatalaryň biri mugallimlaryň biri bilen telefon arkaly gepleşip soğuk klaslar barada hem de okuwçylary synplarda galyň egin eşigi gadagyn edýän düzgüniň jekmejekliги barada maslahat edipdir. Mektep täze düzgünü berjaý edýänçe klaslary ýylatmagyň aladasyny etmeli ekenip ol Azatlygyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Mugallimlaryna jaň edip görleşdim, olaryň klaslaryň sowukdugyny aýdýarlar diýip ol sözüne goşdy. Mugallimler sowuk klasda okuwçylary ýeňil egin eşikde saklamak düzgüniniň ýokurdan talap edilýändigini aýdýarlar. Klaslar sowuk ýöne bize de şeýle buyruk geldi. Bu düzgüniň ýerine ýetirilişini haçan barlasalar barla bermeli diýip bir enata mugallimyň özüne aýdan sözlerini getirdi. Mugallim klaslarda özleriniň hem üşeýändigini aýdyp enatany köşeşdirmäge synanypdyr. Bolmasa çağalaryňyza köýnüň içinden jemper geýdiräň diýip mugallim maslahat beripdir. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan beýleki bir enata bir meňzeş aladalaryny beýan etdi. Çağalarymyz ýerden üşäp mektebe gidýärler. Olar mektebe barýança sowukda ýöremeli bolýar. Mektebe baran soňam ýylanmaga derek gaýtam egnindäki jemperlerini we kurtkalaryny hem çykarmaly bolýarlar diýip enat aýtdy. Mugallimlere düşünýär, olaryň buyrugy ýerine ýetirýändirler. Emma mektep müdiri näme äser edýärkä? Ol müdir bolup oturup çağalaryň üşeýändigini bilibem. Näme üçin öz ýol başçylaryna habar berip ýyladyşy düzetdirip bilen ok diýip ol gurruňa dowam etdi. Mektep müdiriniň otagyna girip çykan enatalar onuň öz kabinetiniň ýylydygyny aýdýarlar. Onuň otagyna tok peç ýanyp dur. Müdiriň kabineti ýyly diýip enata gurrun berdi. Oldyň öz otagyna ýylydyp oturman ilki çağalaryň aladasyny etse bolmaýarmy diýip ol sorag berdi. Türkmenistanyň ençeme şäherlerine we obalaryna gyş günleri ýyladyş ulgamlary endemik problemlaryň hataryna galýar. Azatlyk radiosy gaýtalanýan ýyladyş meseleleri barada ýygyderli habar berýär. Şu günler marada günnüýlerine +10, +14 gradus aralygyna üýtgäp durýan howanyň temperaturasy gecelerine -1 gradus üçin aşaklaýar. Valyuta sowdagarlary bazara gelýänleri dorlar barmy? Dorlar diýip güler ýüzü bilen garşalýardylar. Ýöne düýünden bäri valyutaçylaryň ýerlerini polisiýa işgärleri ýeledi. Bu Türkmenawatly valyutaçylaryň işinden, eklenjinden keselenligini, bazarda sowdanyň üzül kesil azalanlygyny we daşarda ýa içerde valyutada galandan puly hakyky bakasyna çalışmagyň has kynlaşdyrylanlygyny anladýar diýip habarçy aýtdy. Bazar sowdasynyň kynlaşýanlygy baradaky maglumaty Azatlygyň beýleki sewitlerdäki we Aşgabatdaky habarçylar hem tasdik edýär.
Aydılmagyna görä ýurtdaky işsizlik, büdjet işgärleriniň aýlyklarynyň, pensiýa pullarynyň bazar narhlary bilen deňeşdirilenine aşy pes bolmagy ýurtdaky söwda agyr zarar görýär. Bazarlar esasan valyutanyň gara bazar narhyna çalşylmagy netijesinde işläp bilýär diýip adyny aýdylmalygyny soran Aşgabatly bazar resmisi azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Radio bilen anonimlik şertinde urulaşan valyutaçylaryň käbiri polisiýanyň nowatdaky görüşiniň düýn ýerden başlananyny emma onuň anyk sebäbini bilmeýänliklerini aýtdy. Valyutaçylary bazardan kowmak düýn ýerden başlandy. Polisiýa işgärleriniň arasynda raýat eşikli adamlar hem bar. Olar valyutaçylaryň adatça durýan ýerlerine gelip adamlara algyrylyp olaryň bir ýerde näme işleýänliklerini soradylar. Derrew git şu yerden, gözüme görünme diýip kowdular diýip işsizlikden valyuta alyp satýanyny gurrun veren ýaşaýjy aýtdy. Bazara sewda etmäge gelen adamlar polisiýa işgärleriniň valyutaçylary ýüzüniň uğruna tanaýyşlaryna we olar bilen gaty gödek gepleşmeklerine geň aryp bu ýagdaýa beýigytyar tomoşaçy bolurlar. Emma bazardaky satyjylar polisiýa işgärleriniň valyutaçylary ýüzlerinden tanamagyna we olary beýle gödek daramagyna geň almaýar. Sebäbi olar häkimiýetler bilen valyutaçylaryň arasynda ýola boýlan gatnaşygy bilýär diýip habarça aýtdy. Türkmenistanyň bazardaky tertip düzgün meselesi tas 30 ýyl bäri çözülmän gelýär we polisiýa kim işediýän ýaly ruhsat berilmeýän ýerde süýt gatyk, gök bakçy önümlerini ýa başga haritlar satýan işsiz adamlara garşy görüş alyp barýar. Polisiýa hususan bazaryň töwereginde we içinde adamlaryň, awtologlaryň geçýän ýerlerini daraldaýan bir kanun söwdügärler kowýar. Valyutaçylar adatça bu hili päsgelçilik döretmehizde wagtal gadançly ýerinden kowulýar diýip bazardaky ýagdaýy günnegine aşa görýän ýerli hynçylar aýdýar. Valyutaçylaryň kowulmagy bazarlardaky polisiýa işgärleriniň sanynyň birden aşa köpelmegi bilen başlandy. Olaryň içinde uly wezipeli ýöne raýat eşigindäki polisiýa işgärlerini hem görmek mümkin. Türkmenistanyň banklaryna valyuta alyş çalışmalary ýatyrylandan soň valyutanyň gara bazary onuň öz hakyky bazar wagtynda çalşylýan ýeketek ýerine öwürli diýsek hem bolar. Adamlar taşary ýurtda işleýän maşgala agdalaryndan gelen puly ýurt içinde taşary ýurt valyutasynda alan aýlyklaryny bazarda çalşyp soň gerek zatlaryna alýarlar. Eger dolar bu mümkinçilikden kesilse, döwlet bankyndan manat alyp ijek zatlaryny alyp bilmezler. Bu olary çökerer diýip bazar resmiýeti aýtdy. Onun pikirçe, häzir ýurtda valyuta sewdasyna garşy alınıp barlayan görüş hakykatda bazardaky sewda. Adamlaryň taşary ýurtda gadanan pullaryny erkin sowmagyny, ýaşamagyna garşy görüşe urilýar. Valyuta sewdagärleriniň kowulmagy bankomatlarda manat nagdlaşdyrmagyň kynlaşmagy bilen goşulşyp, bazaryň içki aýlanşygyny düýüpli haýarladýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlygyň habarçysy valyutaçylaryň Türkmenawadyň ähli bazaryndan kowulanyny aýdýar. Türkmenawadyň 1-nji mikroraýonuna valyutaçylar köplenç bazaryň çep tarapynda durýardylar. Emma olary düýünden bäri gören ýok. Valyutaçylaryň öz sözleri bilen aýtsak, ablaw bolupdyr. Birden köp polisiýa işgäri gelip olary gapyl basypdyr. Ofisiýerleriň biri buýrugyň Aşgabatdan gelenligini aýtdy diýip habarda aýdylýar. Türkmenistanyň valyuta sewdasy adatça Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we İçeri işler Ministrliginiň gödegçiligi astynda. Dolanýarsyn ýokary gatlaklarynaky ýagdaý bilen bagyrlykda wagtal nurwatlary berkitmek we gowuşturmak esasynda amala aşyrylýar. Valyuta sewdasy käte häkimiýetiň ýokary gatlagynaky özara görüş netijesinde onlarça resminiň işini ýitirmegine, türme batyrmagyna hem alyp gelýär. Mysal üçin 2018-nji ýylyň tomsunda Milli Howpsuzlyk Ministri Döwran Bayramow işden oşadyrly we olar bir näçe gezek käýin jalan İçeri işler Ministri İskender Mülükowyň harby çyny beýgeldirli. Şonda çeşmeler hamala bir kanun konvertasiýa, valyuta sewdasy bilen bagly käbir raýatlary we mahkama işgärlerine garşy açylan derme güýşini İçeri işler Ministrliginiň alyp barýanlygyny habar berdi. Emma Türkmen häkimiýetleri soňra Mülükowyň hem türme basylmagyna getiren ýagdaýlar barada detalary açmaýar.